Ana yani dutar tağuralını dinledik, skripka dinledik, inni gezek ana şutaydı. Akordeon tağuralı. Onu mehriban ileserine şağıcıklarla hazır söhbetleştiğimiz devam ediyaz. İnni hazır şutaydı. Baylif kadar bilen söhbetleştiğimiz devam ediyaz. Kadar onu özüňi bir näsinji sınıftan akordeon çalýan, näçe ýyllar çalýan bir özüň diňişlerini gurrun beräý bize. Men ýolukdan etrap çalar sunat mekdebinde akordeon sazuralyny çalmagy öğrenýärin. Näçe ýyldan bäri? 2 ýyldan bäri. 2 ýyldan bäri. Onu sen haýsaz çalyp berjek häzir bize. Bahar namalary. Bahar nağmalary. Çağlar hemmemiň bile üns serip dinläliň bolýarmy? Han onu çalyp beräý dinläliň. Han. Berekellah. Onunla gepleşiňizi dowam edýäs.